Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdyk baky bitirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurwany Gulberdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatyrlary Agam Radowyň we Müşekowyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Oň dowamyna dünýäde koronavirus ýokunjunyň ýaýramygynyň milli ykdysadyýetimize getirýän ýaramy täsirleriniň öňüni almak ugruna alyp berilýän işler bilim ulgamyna özgörtmeleň barşy we döwlet durmuşyna degişli bagşygada birnäçe möhüm meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiz iş maslahatyna ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Agam Radow söz berdi. Vice-premier hormatly prezidentimizin taşlygyna laýyklykda ýurdumyzda hemme tarap bilen ösen, beden we ruhy taýdan kämil ýaşlary terbiýelep ýetişdirmek, taýlyk goraşyň hemde önümçüň özara baglanşygyny ýerigderli putrandyrmak ornuny alınıp barýan giň göçerli işler barada hatabat berdi. Şeýleken vice-premier gözüçüge diýen saglyk goraş, ilim bilim, sport loganlaryna, jemgyçlik guramalaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy barada aýdyp, ýurdumyzda koronavirus ýokunjunyň ýüze çykmagynyň öňüne almak boýunça durmuşa geçirilýän toplumlaryň öňüne alış şäherleriniň netijeleri barada giňişleýin maglumat berdi. Ýa-da döwürde hormatly prezidentimiziň taşlygyna laýyklykda ýurdumyzyň bilim ojaklaryny milli ykdysadyýetimiziň puwdaklary üçin derur bolan täze hünärler boýunça hünärmenler taýýarlamak, orta hünär okuw mekdeplerini okutmagyň täze usullaryny öýleşdirmek, şeýlekem bilim maksatnamasyna täze gurlar girmek boýunça maksatnamaly işleriň alınıp barýany gaýdyldy. Belli şäherler şu günleri ýurdumyzyň bilim ojaklaryny jogapkärli döwür başlandy. Umum bilim berýän orta mekdeplerde we ýokary okuw mekdeplerini gutorduş diýenler dowam edýär. Şol bir wagtyň özünde ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine täze okuw üçin giriş diýenlerine taýýarlyk işleri alınıp barýar. Bu ýogurda dünýäniň ösen tejribeleri we häzirki zaman tehnologiýalary işin peýdalanýar. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, howply ýokunç keseliniň öňüne almak boýunça toplumlaryň işleriň alınıp barylmalygyny we bu gurda durmuşa geçirilýän şäherleriň ýerigderlik hemde alymy taýdan esaslandyrylan häýeti iyi bolmalygyny bellädi. Bu barada gurrunu dowam edip, hormatly prezidentimiz dünýäde ýüze çykan çylşyrmly ýagdaýlary nazara alyp, ýurdumyzda degişli düzümleriň gatnaşmagyna, bilelikdäki işleriň amala aşyrylmagynyň zerurdygyny öňçekdi we bu wagtda vice-premier anyk taşlyklar berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyna ýaýbanlandyrylan özgörtmeleri üstünlikli ýerine getirmegiň şäherlerini, ykdysadyýetimizi sanlaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmeligini aýtdy. Şunda bir ugur boýunça alınıp barýan işleri alimi esasy ösdürmek, häzirki zaman ilminden, täzeçil tehnologiýalardan baş çykarýan bilimli ýaşlaryň hünär derejesini ýokalandyrmak döwrüň wajyp meselesi bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şeýlekem döwlet başlarymyz ýurdumyzda ähli gurlardan ustatlyk bilen baş çykarýan, hemme tarap bilen bilimli ýaşlary ýetişdirmek meselelerine toplumlaryň esasy çemeleşilmeligini belläp, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine dalaşgärler üçin giriş diýeneglarynyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek babatda alınıp barýan taýýarlyk işleriniň häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelmeligini aýtdy. Ýurdumyzyň dürli künjeklerine hereket edýän ýürüýte orta hünär okuw mekdepleriniň işini kämilleşdirmek, olarda taýýarlanýan hünärmenleriň bilim we hünär derejesini döwrüň tarapyna laýyk getirmek bilen baglanşykly meseleleri toplumlaryň esasy çemeleşilmeligini belläp, döwlet başlarymyz birnäçe hünärler boýunça ugurlary ýurdumyzyň bilim ojaklaryna öwretmek meseleleriniň zerurdygyny öňçekdi. Bu wagtda vice-premier birnäçe anyk görkezmeler berdi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine kabul ediljek ýaşlaryň sany kesgitlenmeliler we bu gur boýunça degişli tertipnama taýýarlanmalylar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şeýlelikde milli ykdysadyýetimiziň ähli puwdaklary üçin ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmagy bilen baglanşykly meseleleri ýören jogapkärçilikli çemeleşilmeliler. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Müşekow häzirki döwürde ýurdumyzyň bank maliýe toplumynyň ähli düzümlerini ösdürmek, bu ýolgama täsir usullary we tehnologiýalary ornaşdyrmak, bu ýogurda alınıp barýan işleri döwrüň özen tarabyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça hormatly prezidentimiziň ulal beren taşlyklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzyň ykdysady toplumynyň alymy esasy ösdürmeginiň döwrüň möhüm talabydygyny belledi. Döwlet başlarymyz ykdysadyýetin durnukly üçin güpçün edilmegine möhüm ähmiýeti bolan şäherleri işleňleşdirmek meseleläriniň hemişe gözegçilikde saklanmalygyny aýtdy. Munyň öýdi öýrençi kuwatlyklarynyň mümkinçilikleriniň artdyrylmagyna, ykdysadyýetin kuwatlanmagyna aýratyn möhümdir. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde bazar gatnaşyklarynyň täsirçil usullar we häzirki zaman tehnologiýalary esasyna çalt üsýanyny belläp, bu şertlerde hojalyk işini guramagyň barha köp usullarynyň we görnüşleriniň peýda bolýanyny aýtdy. Bu bolsa dünýä hojalyk gatnaşyklaryna esasy ugra urly.
Şunun bilen baglanykda döwlet dostlarymyz milli ykdysadyetimiziň täsirli usullar arkaly ösdürmeginiň zerurdygyny aýratyn belledi. Hormat prezidentimiz kärhanalaryň üstünlikli işlemegi hemde bäsechik okuyuplygyny ýoklandyrmak üçin idaralar dolandyrmagyň guramaçlyk düzemini kämilleşdirmek meselelerini zerurdygyny öňe çekip, bu ýurda ýöňde durýan wajyp wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmeligini belledi. Şunun bilen baglanykda hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň 6 aýyna milli ykdysadyetimiziň puwdaklaryny ýerine getirilen işleriň jemlerine başlanyp geçiriljek giňişleýin meclisi hemme taraplaryň taýýarlyk görmegi we häzirki çylşylmış şertlerde gaýry goýulmasy wezipeleri ýerine getirmegiň wajypdygyny hemde bu ýurda bar bolan wezipeleriň söýgüdüne gönükdirilen teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy. Hormat prezidentimiz vice-premierlere yüzlenip, dünyada emeli gelen çylşyrymly ýagdaýy nazara alyp, ilatymyzyň saglygyny goramak, onuň ýurdumyzyň ykdysadyetine ýarama täsirini peýetmek bilen baglanşykly meseleler boýunça maksatnamelyň çäreleriň durmuşa geçirilmeligini belledi. İş maslahatynyň başynda ýurdumyzyň hemme taraplaryň ösüşi, halkymyzyň saglygynyň berkidilmegi we jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýergeleriniň işeňleşdirilmegi bilen baglanşykly başga da bir näçe meseleler garaldy. Hormat prezidentimiz iş maslahatyny jemläp, Degişli düzümleriň öňünde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegi ornuny zerur tagallalaryň edilmeligini, munyň üçin ordaş puwdaklaryň taýdaşykly işiniň ýola goýulmalygyny belledi. Hemde öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi. Ahal vilayetinin Tejen, Lewap vilayetinin Kerki, Darganaty, Mary vilayetinin Oğuzhan, Türkmengala, Bayramali etraplarynyň owa zähmetkeşleri gahrman arkadamyzyň öýler baradaky edigderli aladalaryna jogap edip, gally urug möhsümine arzyly sepkide ýetmegi başardylar. Ahal vilayetiniň Tejen etrafynyň gallaçy kärineçileri bu belen sepkide ýetmek üçin gije günüýüň dowamyny ihlas bilen zähmet çekdiler. Daýhanlaryň ýeriniňsiz zähmeti bilen orlan bugdaýlary, harmanhanalary öz watyna bökdünsi daşamakda, etrapda awtoulaklaryň hyzmatynyň netijeli peýdalanly. Hormat prezidentimiň kärineçilere döredýän oňoýly şertleri esasynda aýry-aýry gallaçylar her hektardan bol hasyl almagy başardylar. Ardyly sepkide ýetmekde etrafyň daýhan birleşikleriniň kärineçileri ýerginsiz zähmet çekdiler. Galla oranyň gyzganyny dowam edýän döwrüne Medinet we Sunugat işgärleriniň işçiň gatnaşmaklaryna Medinet bölümi hemde jemgyýetçilik guramalar tarapyndan zähmetin gaýnap joşýan ýerlerine günortanyky diýin jaş hareketmelerine ýygydaly guralan meden köpçülikleriň şäherlerde kärineçi daýhanlarda bagtyar zamanamyzda pek zähmete buýsaj duýgularyny artdyrýar. Meden şäherleriň dowamyna guralan sewda satuw hyzmatlary şonuň ýaly kitap sergileri, zähmet adamlaryna iş üstüne edilen sağlyk kömeklerim ýurdumyzda adam hakdaky aladanyň biýmeçür şäksizliginiň aýdyn nyşany boldy. Bu ýerde orak möhsümine hat tapawtyny zähmet çeken gallaçylara etrafyň jemgyýetçilik guramalar tarapyndan sowatlar ýygydaly goşulyp durly. Etrapda özlerinin tavsiran däne hasyllar üçin girdejilerini hasaplaşmana gelýän daýhanlaryň şahatlyklaryny, begens buýsonçlaryny hiç bir zat bilen deňär ýalar. Hoçnukda nazardan bugün künne öz halal zähmetleriniň miwelerini ellerine alan gallaçy daýhanlar sewda merkezlerine bolup natal görnüşinde ada garytlarynyň sewda satuw işlerini amala asyrýarlar. Bu vilayetde galla uragyndan boşan ýerleriň samanyny ýygnamak we sürüm işlerini öz watyna hemde ýokary hille geçirmeklik gallaçy kärineçiler üçin iň möhüm gaýra goýulmasy çärelerin biri bolup durýar. Möhüm işde hormat prezidentimiň alperen has kämil hem huwatly biziň howa şertlerimize laýyk gelýän traktorlarynyň ençemesiniň bökdünsiz işledilmegi adanylýar. Etrafyň gallaçylarynyň döwlet şertnamalaryň borçnamalaryny tamamly anyklana garamazdan ekin meýdanlaryna entek bugdoý hasyly köp. Şeýle bolan soň bugdoý oragy goşamaýan depkini anyp barlýar. Lewap vilayetiniň Darganaty we Kerki etraplarynyň hasyl satlary hem şertnamalaryň borçnamalaryň artygy bilen amala aşyryp ardyly tepkide ýetmegi hötdesinden geldiler. Öňde barjylaryň hasaryna Günnur vilayetiniň Darganaty we Kerki etraplarynyň edermen bawaday hallary bu jogapkärli möhsümde gaýratly zähmet çekip, bereketli ene topragymyza siňdirilen çoňur ihlas netijesinde ýokary görkezler gazandylar. Möhsüme häzirki zaman owajok tehnikalar işeň çekilip tejribeli mekanizatorlary ananly. Kämil häzirki zaman galla ýagnaçy kombaýnlar hasylyň şalt goý ýokary öndürjükli ýagnalmagyna uly ýardam berýär. Orok möhsümine ýokary ýük göterjili bolan awtologlaryň sürüjileriniň hem munasyp hyzmaty bar. Olar şuwullar ýagnalan hasyly galla hawlysy nokotlaryna ýetirmekde uly işeňlik görkezýärler. Owa zähmetkeşler üçin döredilýän ýeňillikler gahryman arkadamyzyň taýsy sagarlary netijesinde kärineçi ýerlerine döwlet tarapyndan berilýän gorlawdyr kömekler olaryň hasy ruhlanyp işlemegine uly itergi berýär.
Medeniýet sunugy dolamynyň işgärleri, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, kärenişi, bawaday hallaryň, mehanizatorlaryň, urok möhümine gatnaşan awtolog sürüjilerin arasynda bolup, olaryň armasyny ýetirdiler. Demokratik hemde agrar partiýalaryň etrap komitetleriniň, kärdeşler arkalaşygynyň etrap birleşmeleriniň, ýaşyr romasynyň etrap geňeşleriniň, denalar we bölümleriň jogapgar hünärmelleri, zähmet pelwalarynyň armasyny ýetirmekde, joşurly zähmeti ruhdaýdan gollamakda netijeli işleri geçirdiler. Jemgyýetçilik guramalary tarapyndan möhümiň öňdewarjylary ýerli höwetlendirilip, sowgatlar goşurly. Orok möhümine Lewap welaýatynyň galla hawlysy bölümlerine we galla önler kärhanalaryna hem işler göwnüjä ýoly goýulyp, barha depgillik häsiýeti ýa bolýar. Dünýä ilgünlerine gawat gelýän öňdewarjy tehnologiýalar ornaşdyrylan Lewap kärhanalarda hasyl saatlarynyň watan harmanyna tapşyran bogdoý hasylyny bökdenşil kabul etmekde hemde gaýtadan işlemekde netijeli işler alınıp barylýar. Tevte döwlet harmanyna tapşyrylan galla hasyl üçin ussat kärinesi bawaday hallar bilen hasaplaşyk işleriniň öz wagtyna geçirilmegi zähmetsewer bawaday hallarymyza aýratyn ruhy bilen görýär. Hormatly prezidentimiziň bir meşhur aladalary netijesinde ýurdumyzyň o hojulukçylaryna berkitilen herkese kämil tehnikalary we enzamlary agra tehnika çäherleriň öz wagtyna şalt depgillerde ýokary derejede geçirilmegine uly gollap berýär. Bogdoý samanyndan araslanan meýdanlarda hormatly prezidentimiziň satyn alyp beren daýhanyň esasy dayanjy bolan kuwatly tehnikalaryň kömegi bilen desine sürüm işleri geçirilip, bereketli toprağymyzy geljekki hasyl üçin taýýarlanýar. Galladan boşan yerlerde sürüm işleriniň ýokary öndürjükli kuwatly tehnikalaryň kömegi bilen gije günnüň dowamyna alınıp barylmagy hem welaýatyň daranaty hemde kerket taraplarynyň zähmetsewer bawaday hallarynyň geljek ýylyň hasyly üçin hem anamly gadam basýanlyklarynyň gowandyrjy şaýadydyr. Mary welaýatynyň öňdewazy etraplarynyň ussat bawaday hanlary biziň toprak we howa şertlerimizde durnukly bugdoýyň bol hasylyny berýän görnüşlerini ýetişdirdiler. Geçen ýylyň güýdünde Oğuzhan etrawyna 16.900 hektara, Türkmengaly etrawyna 14.800 hektara, Bayramali etrawyna 18.600 hektara aýak bugdoý ekilip, şu ýyly kemsiz ýyda getirilen aýakinler öz hasylyny bollukly neçildi. Bu etraplarda galla uragyny öz watyna giýişilmegi jogapkärli möhümde ýerine ýetirmeli işleriň ýürüte düzülen iş meýname esasyna alınıp barylmagy owa zähmetkeşleriniň döwlete bugdoý hasylyny tapşyrmakda belin sepketlerini awry bilen berza etmeklerine uly mümkinçilikler berdi. Galla meýdanlaryna ýetişdirilen bereketli hasyly ýygyna almakda hormat prezidentimiň daşary döwletlerden alyp berýän kuwatly we öndürjükli işleýän däni orji kombaynlarynyň gije günnüň dowamyna bökdönşit işledilmegi we olaň tejribeli mehanizatorlara ynanylmagy etraplaryň ardyly pellehana ýetmeklerine uly ýardam berdi. Şeýlekde Oğuzhan etrawynyň bawaday hanlary döwletiň bugdoý harmanyna 30.000 tonadan, Türkmengaly etrawynyň edermen gallaçylary 31.100 tonadan, Bayramali etrawynyň ussat kärenişleri 38.900 tonadan gowrak ak bugdoýyň bol hasyny goşup, şu ýyla şany dawaralary wesenjek ýurdumynyň bir taraplarynyň 25 ýyllyk toýuna uly zähmet sowgatlaryny taýýarladylar. Etraplaryň her bir kärenişçisiniň mehanizatorlarynyň galla orag döwrüne çekýän gaýratly we ihlas zähmetleri ýurdumyzda ady howpsuzlygyny üçin etmek ýaly asly işleri goşýan munasyp goşantlardyr. Öňdewazy etraplaryň aýry-aýry daýhan birleşikleriniň hem bu gadynyndan üstünliklerde munasyp paýlary bar. Etraplaryň gallaçy kärenişleri bilen hasaplaşyklaryň öz watyna geçirilmegi de zähmetkeş adamlaryň zähmete bolan höwetlerini artdyrýar. Öz çekýän zähmetleriniň miwesi bolan pullaryny ýüzlerine silip, ellerini alýan kärenişler özleri bar edýän aladalar üçin hormat prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Demokratik we agrar partiýalaryň etrap komitetläriniň, kärde şäherleşikleriniň, etrap birleşmeleriniň, ýaşlar guramalarynyň etrap geňeşleriniň galla oragyna gatnaşan adamlaryň arasyna geçirýän wagt ýetigatçylary hemde olara gowşurýan ýadygarlyk sowgatlary zähmetkeş adamlarda ruhy galkynç döredip, işleriň hassa öňe ilerlemegine öz täsirini ýetirýär. Etraplaryň medeniýet we sunugat işgärleriniň gysga wagtdan hareketmede işisine goraýan gyzykly meden şäherlerim galla oragyna gatnaşan adamlary täze zähmet üstünlikleri oklanýar. Medeniýet we sunugat saatlarynyň meýdan çörgülerini ýerine ýetirýän aýdymlaryna we tanslaryna hormat prezidentimiň owy hojulyk buğdugyny sürmekde amal aşyrýan benet maksatly işleriniň gallaçylaryň çekýän pek zähmetiniň taşaklarymyzyň yrskal bereket hasaplanýan ak buğdoýyň wasfy belentden ýetirilýär. Welaýatyň çägindäki un kärhanalaryna täze bugdoý hasylynyň ýokary hili unlaryň taýýarlanyp başlanmagy diýsen gowandyrjydyr. Etraplarda galla hasylyny öňermek baradaky şertnamalaryň tapşyryk üstünlikli berza edilen bolsa, bugdoý hasylyny ýygnamak işi ýokary depginde dowam etdirilýär.
Etraplan gallaçylary ýetişdirilen hasyly iň soňky dänetini çen ýygnap, watanymyzyň harmanyna tapşyrmak üçin arman ýa-da zähmet çekýärler. Etraplarda galla hasyly ýygnanan meýdanlarda mallara gyş döwür üçin saman taýýarlamak işleri guramaşlykly ýerine ýetirilýär. Şunun bilen bir wagtyň özünde bu etraplarda ýerleri ýokary kili sürüp, geljek ýylyň hasylyna taýýarlamak işleri hem giýje günnüýüň dowamyna batyl dekbinler bilen anyp barlýar. Daşy welaýatyny dowam edýän medeniýet hepdeleriniň 4-nji güni köpüňçüli çäreleri baý boldy. Oňa gatnaşyjylar üçin Niýaz Fadynak etrawyň altyn ýol geňişleriniň döwrewap owy medeniýet öýüne usul maslahat guruldy. Onu esasen hem milli tansy we folklor sanatyny öwrenmek hemem owy medeniýet öýleriniň işini häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda kemilleşdirmek boýunça öňde durýan wezipler aralanyp maslahatlaşyldy. Usul matlagatda ýurdumyzda strategik maksatnamalary amalaşdyrmak hemde şu maksat bilen häzirki döwrüň mümkinçiliklerinden, şol sany milli emelik hemranyň, sanly telewizionyanyň, kitap teatrlaryň, muzeýlaryň we beýleki medeniýet ojaklarynyň mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmak bilen baglanyşykly meseleler hem aralanyp maslahatlaşyldy. Maslahata gatnaşyjylar owa medeniýet öýleriniň işini ösdürmek we kämilleşdirmek, owa ýaşaýjylaryň dörejiligi, medeni ötüşe we sungat babatdaky bilime, şol sany halk teatrlaryny guramak işine çekmek üçin medeniýet ulgamynyň maddi enzamlaryň binýadyny ösdürmek hemde onu geljekde de netijeli we dolu ulanmak mümkinçiliklerini ünsi çekdiler. Diňe bir tan sahnasy bolmak bilen çeklenmen, eýsem gadymdan gelýän destur bolan Kuştepde milli aýdymsaz we tan sunugaty UNESCO-nyň maddedel medeni miratynyň sanawyna münasip orny Medeniýet öýüne sergem guruldy. Agşam dawralar Daşy welaýatynyň Ruhulent etrawyna dowam etdi. Şo ýerde aýdymçylaryň we sazanlaryň howanlary aşyk aýdyň pirin ýadygärliginiň öňündäk meýdansada diýarymyň bagçylarynyň we destançylarynyň gatnaşmagyna bitarap watanyň bedegi naqşy Şirwan Perda galyp çalsana bagşatly dawra geçirildi. Artistlaryň ýerine ýetirmegine destanlar hemde halkymyzyň söýgüli aýdymlary ýanglandy. Geçirilen dawra milli bagçylyk mektebiniň ýetatlarynyň miýdemezdigini, bagçy sazanlaryň milli destanlary we aýdymlary ören uňut bilýänligini görkezdi. Şol destanlar we aýdymlar ata-babalarymyzyň we nesilleň dowamatdylygyny eşkär etdi. Olarda halkymyzyň bakatyna ýetip bolmajak gymmatlyklary, watançylyk we watany çeksiz söýmek, adalatdylyk, halallyk, insanperwerlik ýaly ýörelgeler öz beýan tapýar. Dörejillik forumynyň wakalary baý bolan 4-nji güni Daşy şäherini sunugy dostlarynyň köpüňçiligini konserti bilen tamamlandy. Ýurdumyzda Türkmenistan beýtaraplaryň mekany ýylyna başlanyp gurulýan çäreler, maslahatlar şanly seneleň dawarlary bilen utgaşýar. Bu çäreler hormatly prezidentimiziň ýurt bähitli işlerini öz boşly hoşallygy urulýar. Magtumuladan Naqy Türkmen Döwlet Üniversitetinde Medeniýet we Sunugat işgärleriniň hemde Magtumula Pragynyň şagyryýet güni münasibetli Magtumula Pragynyň şagyryýet dünýäsi edebi we medeni gymmatlyklaryny almy esasy öwrenmegiň ilham çeşmesi atly almy amal maksat geçirildi. Masata hormat prezidentimiziň döwlet ýol başlygy ýyllaryna medeniýetiň sunugatyň ötüşi, oň taryh şeýlede beýik söz ifade. Magtumula Pragynyň şahyrana dünýäsini öwrenmekde ýetilen sepgitler ýurdumyzda milli ilmi mektebiň kemaly gelişine degişli ilmi çykyşlar diňlenildi. Murat Garif Naqy Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetine medeniýet we sunugat işgärleriniň hemde Magtumula Pragynyň şagyryýet güni münasibetli Magtumula Pragy köňüllüň şahyratly daşary dillerine almy amal maksat geçirildi. Masata Lukman taliplen dana şahyryň şagyryýet dünýäsi oň bagtyýarlygyň sermaýesi bolan edep terbiýe häsiýetli şagyrlarynyň ähmeti, milli mirasymyzyň gymmatlygy, millilige eýlenen mukaddesliklerimiz baradaky çykyşlary şeýlede nusgawy şahyrymyz Magtumula Pragynyň dünýä dillerine terjime edilen şagyrlarynyň daşary dillerine, ýagny ingliz, nemes, rus we hytaý dillerine çeper goýuşlary masada gatnaşanlarda ýakynmy täsir galardy. Medeniýet we sunugat işgärleriniň hemde Magtumula Pragynyň şagyryýet güni münasibetli Döwlet Mehmet Azadady Naqy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna geçirilen Magtumula Pragy söz ifadatly maksat täsirli boldy. Maksadyň dowamyna professor muallimler berqarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne, gahraman akademiyanyň ýol başlygyna sunugata medeniýete, Magtumula Pragynyň dörejilik dünýäsine goýulan sarpa dogrusyna gurrun etdiler we özleri pikir açdylar. Şany senem nasibetli halkara insanperwer ilimleri we Ösüş Üniversitetinde de ilmi amal maksat geçirildi. Medeniýet we sunugat işgärleriniň hemde Magtumula Pragynyň şagyryýet güni münasibetli Halkara Neft we Gaz Üniversitetinde geçirilen ilmi amal maksat Magtumula Pragynyň dörejiligi Türkmen medeniýetiniň pekim paýhasy ýyly atlanyrly.
Paýtatymyzdaky Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkezining Döwlet Muzeýine medeniyet we sungat işgärleriniň hem-de Magtymly Pragynyň Şygyryat güni münasibetli medeniyet halkyň ruhy baýlygy ady bilen bayramçylyk sergisi öz başy täsirli bilen tapatlandy. Paýtatymyň Garajoğlan teýligakyna köpetde atrap häkimliginiň we merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Atagowşut fadana kitapxana şahamçatynyň guramagyna medeniyet we sungat işgärleriniň hem-de Magtymly Pragynyň Şygyryat güni münasibetli medeniyet şäherine geçirildi. Şany seneler münasibetli köpetde bagtyýarly atrap ýaşlar guramalaryny geçiren şäherleri şatyk şowkyna wetlendi. Medeniyet we sungat işgärleriniň bayramy we Magtymly Pragynyň Şygyryat güni münasibetli Türkmenistanyň Owutxanadynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetine Türkmenistanyň Mejlisiň Dinanlar Birleşiginiň merkezi gençligiň hemi bu ýokary okuw mektebiniň ilkinji dinanlar guramasynyň bilelikde guramagyny hormatly prezidentimiziň ena tagzim muqaddeslige tagzim atly kitabynyň ugralyp el hüneri ilgidir atly milli depdesurlarymyzy wasp edýän ümme bäsleşe geçirildi. Türkmenistanyň Inженер Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutunda şanly seneler münasibetli geçirilen Alma amal maslahat Magtymly Pragynyň dörüjüligi milli medeniyetimiziň we sungatymyzyň şan çyragydyr diýilip atlandyryldy. Şanly bayramçylyklara bagyşlanyp Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika, Energetika institutlaryna geçirilen çäreler ýokary ruhlanetlige wetlendi. Türkmen Döwlet Maliýe Institutyny medeniyet we sungat işgärleriniň hemem Magtymly Pragynyň Şygyryat güni münasibetli Türkmenistanyň maliýe, ykdysady we bank ulgamlaryny ösdürmek iler tutulýan ogurlar atly ilmi amal maslahat geçirildi. Şanly seneler münasibetli Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyna geçirilen çäre täsirligi bilen tapawutlandy. Halkara gatnaşyklary institutyna geçirilen ilmi amal maslahat Türkmenistanyň meden diplomatiýasyna Magtymly Pragynyň paýhas ýürülgesiniň binýatlyk ähmiýeti diýilip atlandyryldy. Şanly bayramçylyklar münasibetli Milli Howpsuzlyk institutyna geçirilen ilmi amal maslahat ähmiýeti aýratyn milli mirasymyz diýilip atlandyryldy. Medeniyet halkyň kalbydyr atylan şanly bayramçylyklara bagyşlanan maslahat Harwy institutyna da geçirildi. Medeniyet we sungat işgärleriniň hemem Magtymly Pragynyň Şygyryat güni münasibetli dawara içeri işler ministrliginiň institutyna da geçirildi. Türkmenistanyň Serhed institutyna geçirilen ilmi amal maslahat Magtymly Pragy türkmen kalybynyň öçmejek nuru diýilip atlandyryldy. Aýdymy mukamym goşu tarym mar sungaty howanlar arkadagy mar atly bayramçylyk dawarasy Seyit Nazar Sedadyna Türkmen Döwlet Mugallimçilik institutyna geçirildi. Türkmenistanyň döwlet gümrükçylygyny medeniyet we sungat işgärleriniň hemem Magtymly Pragynyň Şygyryat güni münasibetli bayramçylyk dawarasy geçirildi. Türkmen Döwlet Bedentariýa we Sport Institutyna bilim hemem sport we ýaşlar siýasaty ministrliklarynyň guramaklaryna berqarar döwletimize Magtymly Pragynyň dörejiligi agdybirligiň we watansyjylygyň mektebidir atly ilma maglumatlar geçirildi. Maýy Gulewadynaky Türkmen Milli Konservatoriýatyna geçirilen ilma maglumatlar Türkmeniň goşa uýsanjy Pragy hemem milli medeniýet diýilip atlandyryldy. Halkara gatnaşyklary institutyna medeniyet we sungat işgärleriniň hemem Magtymly Pragynyň Şygyryat güni münasibetli bayramçylyk duguşy geçirildi. Paýtagtymyzda dünýä türkmenleriniň infanperwer birleşiginiň guramagyna medeniyet we sungat işgärleriniň hemem Magtymly Pragynyň Şygyryat güni münasibetli bu türkmeniň baky bagyt çyragy arkadagy bilen Dana Praga bilen dawral maslahat geçirildi. Oňa dünýä türkmenleriniň infanperwer birleşiginiň dasar ýurt wekilleri, birleşik vilayet bölümleriniň ýollaşçylary we şahsy köpçülikliň agdalar gatnaşdylar. Türkmen medeniýetiniň ösdürilmegindäki ýergensiz tagallalar üçin çykyş edenler hormatly arkadaşymyza hoşallyklaryny beýan etdiler. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň we Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň bilelikde guramaklaryna arkadagly ata ýurdum öňe jan watanyma atly aýdym sally maslahat geçirildi. Demir ýollara görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň Türkmen Demir ýollary agentliginiň ilkinji ýaşlar guramatynyň bilelikde guramagyna şygyrylan aýdym molly Praga atly bayramçylyk dawarasy geçirildi. Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň hemem kärdesler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramagyna geçirilen maslahat hormatly arkadaşymyň ýurdumynyň welaýatlaryna iş taparynyň jemlerine bagyşlandy. Şeýle maslahat Demokratik Agrar partiýalyň guramaklaryna da geçirildi. Döwlet Mehmet Azada adynyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny hormatly arkadaşymyň diýarymyň welaýatlaryna amala aşyran taparlarynyň gelip çykýan çözgütlere bagyşlanan arkadaşyň pek ihlasy şu günümiz we geljegimiz ratly dawaral maslahat geçirildi. Türkmen dinanlaryna mahsus milli häsiýetler we başarnyklar barada çykyşlar maslahata gatnaşanlarda Matlagda gatnaşçylar milli mirasymyza diýip desurlarymyza bilen sarpa goýan gahrman arkadaşymyza sag bolsunlaryny aýtdylar. Türkmen Avtologlary Agentliginiň garmagyndaky arhanalyň ýük avtolog teristleriniň sürüjileriniň tezribelerini artyrmak maksady bilen Kamaz kompaniýasynyň we okuw tehnika hyzmat merkezine okuw sapaklarynyň geçirilmegi aýratyn ähmiýetli boldy.
2019-2020 okuw ýylyna okuwlaryny tamamlayan uçurumlary öz hünär ugurlaryna laýyklykda öňümçiligi işe ýollamak boýunça Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetiniň Alimler Geňeşiniň dawral mejlisi geçirildi. Dawra Mehriban Arkadamydy wasp edýän hemde uçurumlaryň taliplik ýyllaryna ýatan çykmajak pursatlaryny, bilim ilim beren muallimlaryň ýadawsy zähmetine goýulan sarpany we olar üçin döredilýän kämil durmuş derejelerini beýan edýän konsert meýilnamasy bilen tamamlandy. Paýtagtymyzdaky jemgyçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň matmulatyna ýaşlar guramatynyň merkeze geňeşiniň we Nesil gazetiniň bilelikde guramaklaryna ýurdumynyň dörejilik bilen meşgullanýan ýaşlarynyň arasyna yglan edilen berqarar döwletiň ilham joşgyna ady bilen geçirilen dörejilik bätleşiginiň ýeňzilerini syýlaklamak dawrasy boldy. Hydar Derýa ifadyna bolmuşlyk mektebinde milli medeniýetim aýdymym sazymatly bayramçylyk dawrasy geçirildi. Türkmen Owa Hojalyk Institutyna Türkmen medeniýetine berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne ýetilen bilen sepketler ady bilen aýdym saly dörejilik duşu geçirildi. Hormatly adamlar, Enurta ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherini şugun 25-nji iýuny saat 20-den 26-njy iýuny saat 23-ni boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanşy boluň. Balkan vilayetini ötkätilen bulutly howa bolup Demiraz güneterden tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 20-25 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Ahal vilayetini ötkätilen bulutly howa bolup Demiraz güneterden tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzüne 35-40 gradus ysy bolar. Mara vilayetinde azken bulutly howa bolup Demiraz güneterden tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 19-24 gradus maýl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Lewap vilayetine azken bulutly howa bolup Demiraz güneterden tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 20-25 gradus maýl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Daşy vilayetine azken bulutly howa bolup Demiraz güneterden tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 21-26 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkätilen bulutly howa bolup Demiraz güneterden tele sekundy 10-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 24-26 gradus maýl, gündüzüne 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 26-syna magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ekli wagtlarda ösüşler ewetlenýär. Ekli ösüşlüň özenine bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.